Assalamu alaikum hormatly adamlar. Assalamu alaikum Bilbil, Halmurad ağa. Salam Kem. Salam Halmurat ağa. Ve aleyküm esselam yaşlar kemine Bilbil kardeşimiz vatandaşlar esselamu aleyküm emmenize. Halmurad ağa, ildeşlerimizden köp sorayan sorağı var, yani düşnüklü bir zat aslında. O yollar meselesi. Bunun için biraz o genişrek alalı. Köp adam gızıklandırıyor. O yollar meselesi diyende yolların birinci o haçan yapıldı indi. Näçe wagtdan bäri yapyk. Şonu gözüňizde tutmalı benim pikrimçe. Ondan soň näme sebäpden yapıldı? Bu näme sebäpden entegem o yapılmany dowam edýär diýilen soraglary soramaly. Men başlangyç üçin aýtsam, yani yapyk ýollaryň dogrady gorky diýip bir at goýduk oňa. Başyndan bäri şoldy. Yani koronavirüs yine bir zat değil. Koronavirüs bilen yolları yapan yurtlar 1 ay 2 ay yaptılar. En köp 3 ay yaptılar. Ondan sonra yine de açık ve yani en azından kontrollü yani şertler var. Şertlerine göre işledi yol katnavları. Mesela şu işlemese de batıyatı bunu şu den avramla yöretti de dünyada yollar meselesini. Türkmenistan'da şu yapılışı oldu. Bunun daha sonraki nämeni wakany el alsak, yine pasportlar 2024-nji ýyla çelli uzatyldy diýädi. Indi bunun hem adyny dogry goýsak, 2024-nji ýyla çelli ýollar yapyk diýmek. O ýollaryň yapyklygynyň hem dogry ady gorky. Yani şoň üstünden hava öğretmeli. Bunu diňe biz aýdamyk, ona başga da aýdýanlarken o Türkiýedäki nemeler hem aýdýar, konsultasiýa berýän firmalar var. Esasen hem modum danışmanlyk var, modum danışmanlyk diýip şonuň nemeleri alyp barýan işler hem gowy nemelere göre dürüst beýleklere göre deňeşdirende. Doğru zatlar aýdýar elmi dama, doğru ve yani tarapsız aýdýar nemeni, kan ýalňyş neme bermän diýende, düşünje bermän. Şolara aýdýar. Ondan başga da Türkmenistan hakynda täjirçilik nemeleri var da, telekeçilik guramalary var Türkiýe bilen nemesi. Ýollaryň yapyklygy barada olar hem gaty we şikayetçi. Şu tema boyunca. Umuman yolların yapıklığı gorky, yani bu gorkyny biz anyklamaly şu taýda. Yani bolýan zatlaryň hemmesini anyklasak gorky çykýar, o gorkynyň netijesinde yolların yapyklygy çykýar. Şonuň ýaly bir konstruktiv bir ýanky düşünmek gerek bu mesele. Halmurad ağa, şonuň ýaly men temanyň adyny goýup berdim. İldeşlerimizin hem bu soraglary we düşünjelerini mutaýa paýlaşarys we bilelikde anyklarsa we bunun nemesi nirä barjak soranam soramaldy. Şu zatlaryň netijesinde nirä barıljak bolýar. Ýollar ýapyk tutup näme ediljek bolýar diýilen gatkan soralar çykýar da. Şoň ýaly. Halmurad ağa, sesiňiz ýapyk golaýmasa. Forsat berseňiz men başlap bereyim ýaşlar. Birinciden ýollaryň näme üçin ýapylýanlygyny biz ozal bir näçe eder vatandaşlarymyza ýa halkymyza düşündirdik. Bunun birinji sebäbi şol ýurdun içindäki halkyň sanyny, möşberini azaltmak. Hökümete onça millet ya onça raýat ýurdun içinde gerekdir. Bulan taktikasy ya perspektivasy
gelecekte Türkmenistan'ın toprağının üstünde Türkmen kalmalılar ya Türkmenistan'ın baylıklarını işlemek için dışarı yurttan gelen kampanyaları yeterli. Oğlum ne için nedirler? Bir karan tohumu hem de onun yensesinde duran kara güçlerin isleği boyunca yolu koyulan bir proyekt hakikaten. Inni bir Covid-19'dan bahane oldu. 20. yılın fevralında yollar yapıldı. Bugüne menne May ayının biri 22. yıl yine 2 yıl 3 ay yollar yapıldı. Yani sen biraz ne tahkiklik koyuverdin ki men aydan da 24. yıla çelli yollar yaptık. Yok. 24. yılın 31. dekabrına çelli yollar yapıp değil mi? 25. yılın 1. yanvarına çelli yollar yapıp. O 25. yıla çelli deyip almak gerek. Doğru. Yok sen 24 deydin başta. Sen de deydin. Ne teredin? Yam 2 yıl 3 ay yol yapıp. Yine de 2 yıl 8 ay önümüzde yine de yol yapıp. Demek umumi alanında 5 yıl yol yapıp. Yani niyet bilen ediliyor. Şuun kun katı doğru bellap geçtin kendine. Şuun kun dünyada hiçbir yerde maskalı rejim yok. Köçede, restoranına ya bir cemiyetçilik yerine. Dine bir yerde maska rejimi var. Oğlum Hasan adamlar uçor bilen, samolyot bilen uçoruna aeroportlarda var maska rejimi. Saklanıp kalan daracık yemede genişlikte yani samolyotun içinde 200 adam oturduğunu sonra yokuşmak mümkünçülüğü var da bir adam kesellenme olsa köpüsüne yetiştik yokuşturup önce. Son için aeroportlarda var ama başka yerlerde yok. Bütün dünya açıp ne için Türkmenistan hiç Hasan bizde Covid-19 var deyip ıkrar etmedik. Yeketak devlet dünya yüzünde şu neçerli yani seyahatler yapıp saklıya kesel varmıştı. Hanım kesel? Dünyada yok. Yani Türkmenistan'da kesel var. Var olsa hanım çok kesel? Çok keselle ne açadım keselledi, ne açadım yok ol. Ne profilaktika göründü. Olan belli de bir görsen bulan hükümet yığınağının hemmesinin ağza çıkıyordu. Yani de bir görsen geçirgen bulan yankı bir cemiyetçilik dostların kabirini ahrizarlı oturanın ağzı maskalı. Düşünür yarı olmadı. Köşede gezip verirler, palit tutup maskan yok deyip istiraf etti. Ama şol vaktin özünde yüzlerce adam, ya minlerce adam stadyonuna oturup maskası. Ne hemen alamet? Bir dine bir zattan bize misal veriyordu. Ben odalım bir neçeyde kaytalavaydım. Yurdun daşına çıkarılan halk, ödem ellerinden para alınıp çıkarılan halk, $1,000'dan $3,000 aralarında para verip tamozundan Türkiye işe çıkan millet inni iyidine yol yok. Sebep o adamlar inni Türkmenistan'a gerek değil. Ben ayıttım odalım. Sebep olur artıkmış ballast. Ol içindeki halkı eklep taklap bilemek. Daşındaki aslına gerek gel. Daşındakiler Taliban, içindekiler kul. So Taliban adamlar Talibançılık edip kazanan pulunun yarısını mesela yurda, iyidine, çağalarını, enatasına eklenci için uğratmalı. Demek hükümet ol adamları devlet tarafından hiç sosyal taydan kömek etmeliler. Ne pul kömeğini, ne el kömeğini, ne iş kömeğini hiç de olur azat. Özetini, özü iyisini yani ne daşına çıkan maskalı ağzaları yurdun içinde bulan eline yetir düşen ağzalarını eklemeye mecbur. Haçın bular taptan düşüp ölünden sonra bulardan cesedine yurda da hükümet salanak. Ona da yine 2 yıl yarım gözümüzün önüne bir neçe subutname oldu. Kalanım çok oldu. Eğer 25. yıla çelli yurt açılmıyor, yol açılmayan olsa şulan öz ayışıyor. Onun anırda yine de 5 yıl uzadılar. Ya aydarlar 5 yıldan sonra şu yurdunun rayetim der. Ya da sonra 25. yıla çelli Lellimin oğlu özünü men padşah deyip ıglan etse, ona da parlamentin el götürce görünüp dur. Demek padşahlıkta bu adamlar rayet derlesi gerek gel. Çok içindeki yeterli. Onları mölk tutaryansa. Yine bu olur. Yine kuruk yapıldı. Ben görüyen de adam şu. Yani yitiriyen de adamız neymen şun halk var. Onu maydı 2010'da kemine son gaytar gelmedi yaş sonra. Seyredin biz aydı otursa öğren 30 yılda
şu yankı cenayetkar toparın ya bir terör toparın 30 yılda dine türmelerde yok adını minimal in bir kesinden alamızda 50 bin adam diyor. Yani inni feredin yurdun ilatının 60 götürümü yurdun daşından 40 götürümü içinden her yılda da Türkmenistan'ı 107'den 114 bin aralığını çağı doğuya deyip yine verilen maglumat var. 10. 11. 13. yıllardan meşhur şoberlik geliyor da her yıl. Enatalar daşını demek şu çağılar önüne 60 götürümün ayrıl 40 götürüm için önüne değil. 110 bindir 60 götürümün alsak yine de 60-65 bin çağı her yıl dünya iğnena. Şu yankı terörist toparın ediyen, yörediyen cenayetkarçılıklı siyaseti neticesinde. Bunlar yurtta da enata birgene, yaşlar ölünene, çağı önüne. Yani her yıl 60-65 bin çağı önüne çoğun Türkmenistan'ı. 2000. yıl, 20. yıl, 21. yıl, 22. yıl, 23. yıl, 24. yıl. 5 yıllar 60 binden hesaplan. Pesinle. Demek Türkmenistan 5 yılda 300 bin çağıdan mahrum oluyor. Şuun düğün doğmalı, şuun doğmalı, erti doğmalı çağırlar yine de 25-30 yıldan sonra şu Türkmenistan adlı devletimizi dolandırmalı yaşlara ölümü bilmeli. Hani sorar? Yok. Yandan solan köküne palta vurup yok ettiler. Doğmadık çağırları öldürdüler bunlar. Yine genosidin ulusu şu taydiyatı. Halkımız sudatlar barada oynanana eminim. Bilber. Kardeşlerim. Teredin edilyen oyun. Biz şuma 50 bin yok türmelerde yok edilen adamın ahını alasını çekip otur. Ama şu rejim atalı oğul ikisi eyyam halkımızın boynuna 300 bin doğmadık çağın günahını da otur. Doğunak şu çağılar yok. Siz yurdun içinde de. Yine mesele şu tayda yatıyor. Yine bulan ediyen yine hıyanatçılıklı cenayeti şu. Bir terör topar. Bundan beter ne terör gerek bize. Bundan beter ne kırgınçılık gerek bu halka. Urus'ta da 300 bin adam ölüyenler 5 yıllar. Bunlar doğmadık çağıları öldürüp oturuyor öğresinler. Doğmadık zaten. Yine bolyan daha çok iyisi çaysam kemin. Awasap neme Halmurada yankı yolları açıp bilmeyenliğinin sebebi indi halkın gerekterliğinden geçtiler indi gerekterli halktan korkuyalar. Korku öňde gidiyor şu atı. Buların nemesi öňde gidiyen atı korku oldu. Şondan ibaret. O indi Nawa bilbil. Buyur sen Ayday. Katı doğru elek geçti de şu vakını Safa Halmuradaga da senem şutayda meňem bir giden sonra ulan bir de çykýardy. Näme üçin guramaçylykly terror topar halky kösemeň we onu näde mankurtlaşdyrmaň, ýok etmeň ähli tarapyna seretýärler. Emma bizim halkymyz olar ýok etmeň ýa-da köpün barmaň hemme tarapyna seredip bilen oklar. Guramaçylykly terrorist topar azlyk, halk bolsa köplük. Guramaçylykly terrorist topar ýollar ýapyp pasportlar bermän, pasportlar uzaltman, internetde işletmän, türmeler hyrynlyk edip adamlar basyp türmelere maşgala institudyma döwüp bilmeýär ýatyryp bir kanun azar berip bize nähili bolup ýaşamalygyny, nähili loh derejesinde ýaşamalygyny öwretjek bolýarlar-da. Biz näme üçin tepki bermeli olara, näme üçin şuňa bizim halkymyz düşünýärdi, näme üçin neme gelip bilen ok bir ara. Ondan yine de şutayda olara yolları açmayanın sebebi özler boynuna alan üçün açan ok dip düşünýän guramaçylykly terrorist topar. Özünün şu bilen öğlan eden nememizdigini ýanky boynuna alanlyklar üçün açan oklar. Bu gidip ýatan ýanky närazy halk girse näme etjeklerini, özlerini nähil alyp barjakdyklaryny bilmän soň ýapyk durda ýollar. Şoň üçin bir maska dakýalar, bir aýyrýalar, başda Covid ýok diýdiler, indi Covid'in waly üçin 25-nji ýyla çen. Onda näme üçin bawulsa telewizora çykyp aýdan oklar näçe adam öleniniň sanyny, näme üçin beren oklar.
Inni vatandaşlanmadan kellesinde şunyal pikir dörekbilerde olar onya nämetçen bilmeyen olsa kaçıp gitse olmayan deyip yani soru veriyenler yani. Şonam ştayda aydık geçen bir neme var nakliyalı yani izgir yazıda kim yazı Türkmençe yani sergazanlıktan sultanlığı deyip men birazcık şeyler hakkara odettimden aykılşayalı yani stomatolog Berdimuhamedov'lan yazsa torsa prezidentlikka diyenda düşüne girmedik yani onu saknan arkasındakiler yakasından tutup getiripdir prezident etmem koyupdur. Ola minne açıldığından karnı doysa da göz doyanok yolu näçe yapıp saklasalar şonça yankı şu saknan arkasındakiler bilen Berdimuhamedov'lar şonça köp pul oğurluğu edip bilýänlikler üçin yankı saknan arkasındakiler yollar açma ruhsat verenok. Berdimuhamedov öz aşak diýse de açıp bilenok şu arkasındakiler ruhsat bermesini şu momentte halkymy dogry düşünmegini isleýän sebäbi neme prezident çalışmalyk ýörüp berenlerim kenna şoň üçin. Indi şu taýda bir zada berk düşünsek biz prezidente çalışma üçin görüşmelerle biz şol saknan arkasyndakylar köküni garap şolar ýok etmek üçin yankı ýokardaýdak geçen elimizden alınan bilimimizi dikeltmek, maşgal institutumuzy dikeltmek üçin görüşdik. Döwre wap internet hemme teknologiýaň ösen ýurdunda yaşamak üçin görüşdik. Berdimuhamedowy ayırmak ingan saat ýöne çalışanma bilen hiç de ütgän ok saknan arkasyndaky arasalanmasa şu momenty halkymyza gaýta aýdasy melýärden. Emem ýanky biz Türkmenistan watanmady öz içindäki dünýeden doýup oturan halkymyzy halas etjek bolsak ýollar açdyrmaly halk bolup her bir şahsiýet jogapkärçiligi öz üstüne alyp grajdanlyk borjyny watanyň öňüne elini ýüregine goýup yerine yetirmeli. Her bir Türkmen vatandaş gerek bolsa ata watany ene toprağı üçin janyny bermäge taýin bolmaly. Gerek bolsa eline daş almaly, od almaly, ýarag almaly ýöne Türkmenistan basyp alan guramaçykly terrorist topardan we olaryň alyp barýan aýlygan genotsit biziň geljegimiz bolan ýaş nesillerimizi çagalanmady şol genotsit siýasatyndan goramaly. Gorku diýen zady Türkmen halky öz içinden öldürüp bunkunna inni hereket etmeň wagty geldi. Biz azat halk bir gezek ýaşaýas, beýik Yaradanyň beren ömrüni ýaşaýas. Türkmen halky üçin gorku haram bolmaly. Gorku diýen zady watandaşlarymyza öz içinden öldürmeli, gorku haram. Şu gorkudan biz şu güne düşdük, şu wagtga ýagdaýa düşdük. Şoň üçin vatandaşlarymyza gorkmaň, talap edin ýollaryň açylmagyny, ýanky bundan boýana gorkuny bir ýana goýup, iş güjümizi bir ýana goýup, ýollar açdyrmak üçin hereket etmeli diýip düşünýän. Ýurduň içi hem daşy birlikde. Biz dünýä ýüzüne halky biziň ýanky azat halkymyzy öz başdak hereket edip bilýänmedi. Suud etmeň şu wagty geldi. Guramaçykly terror toparyň köküni kowlap çykaryp ýok edip täze Türkmenistan gurmaň wagty geldi. Biziň ýanky biziň we siziň diýýän bärde ýurtdaşynaky maşgalamazdan aýraçylykda görüp barny görüp gazanýan pullanyň 4 destesini ýurdumyzyň içinde maşgalaňyzyň ýanyna gazanmaga täze Türkmenistanymyzda mümkinçilik töredip durşuwat. Indi şu taýda halkymyza şeýle ýüzlenesi melýär, halkymyz, mehriban halkymyz özüňize nefsini agyrsyn, çagalanmaza haýpyňyz gelsin. Biziň geljegimiz bolan ýaşlary garap, zaýalap, birden haram işlere iterilip genotsit edilip otur. Özüne eje diýip bilýän Türkmen eje öz çagasy üçin görüşüp bilmese şol ejel borjyny ýerine ýetirip bilýänler özüne ata diýen atadam öz atalyk borjyny çagasynyň geljegini gorap bilmejek bolsa çagasy üçin janyny berip bilmejek bolsa olam hakyky ata däller. Sebäbi haýwanlardaky ba instinkt biziň Türkmen halkymyzda en atalyk borjyny instinktine çen ýok edip aýyryp barýarlar. Ne görüp oturşuňy diýäli, pluradan günüňiz gowdur, soň galan wagtam
hava halmazdan habar çıkyan yoktur. Daşary ýurtda sizin ýanky gulçylyk edip nähili gep burunlar eşdirip nähili ýanky peseldilip şu pullary gadanýanyndan habarlary ýok. Bir-birine de hiç hayp gelen ok adamlar, Türkmenler bir-birine hayp gelip ýanky agdy berir bolup öz başda hereket edip bilýän halk bolmaly. Şunu aýtjak bolum. Ýollaryň açmagyna şoň üçin biz talap etmeli we ýollar açylmasa biz şu etjek bolýan zatlanmadan hiç aýtmay edip bilmeýär. Biz gyrlyk gitýär, biziň çagalanmaz. Ýanky ýaşlar ine daşyna işläp gördi birden Türkiýede. Edenem mardır, etmedigen mardır, ne dayalan ya gıyızlanmaz. Oğlanlamaz, çaresizlikten, iş tapma, narkotik dedi, yine vardat, o datlara başvurup otuyorlar. En atal garra ayarlar, öd yağlı, garra ayarlar, o fazla dedi, bunu örcek oluyor, şu durmuş mu? Yer yedi, bizde Türkmenlerde şunyalı düşünür yerlerde şükür edin Suriya seredin ya Afganistan'a seredin yine burada. O sizin kelleğinizi yuma için hemme taraflayın bilinmede sen yok edip ataka vaat edip otuyorlar. Yani biz bunları ataka vaat etmen vakti geldi. Yolları açtırmak bizim özelimizdeki zat deyip düşünenine şunu aydayım dedim. Sağ olun. Bilbil. Senin aydanın men bir soru soracaktım, şorun cevabını aýtdyň sen. Sorum ine ýollar näçin açylmaly diýilen soru barda. Bir ildeşimiz näme sorapdyr, men uğratdym ýa chatdan seredip bilersiňiz, Telegram nämämi. Şo taýdan alyp näme görüp bilersiňiz. Indi o bilbiliň aýdan zady ýollar Türkmenistan, täze Türkmenistan gurulmak üçin açylmaly diýdi. Gysgaça mazmuny. Biz hakykatdan täze Türkmenistan o gurulmasyn diýip o ýollary açan okýalak bir tarapdan seretse. Ýöne beýlek tarapdan hem ine şu var. Ýollary Berdimuhammedowlar hawa ýapan hakykatdan olar onu ýal zatlary pikirem edip bilmeýär. Düşünüben bilmeye zatları. Yani yolları yapıp korkuyan adam yolları yapıyor dedik. Yolları yapıp näme maksat bar? Goranmak. Kimden goranýar? Bizden goranýar ýurdun daşyndakylardan. Kimler goranýar ine sonra? Bizden kimler goranýar? O taýda o Berdimuhammedowlar goranýar ýalak bolup görünýär sereden wagtym bir wada. Ýöne oň arkasynda goranýanlar, Hramowlar, Jadanlar, ýanky şolaryň başgalalary, ondan soň Tigurov diýip aýtdyk ine prezidentiň ahranasynyň nemelerinde nemeler ministrler urup ýören. Ondan soň ajdary öldürdüm diýip ýören neme var, Paramanov var. Ine şolar goranyp ýa-ni ýol ýapyp ýollar açylsa o birinçi ýollar gitjek şolaryň kellesi. Indi men bu taýda bir neme deýinjek bolýanda. Ýollar ýapýana ýanky gelmişekler, o ýanky Orsun gelmişekleri. Namys etmeýän bizim türkmenlerimiz ýanky ine Orsun eskerleri Ukrainada çağalar zorlap öldürüp ýörler. Edil şoz adam 30 ýyldan bäri şolar edip ýörer ýurdun içinde. Indäm ýolları ýapdy şu wagtda o sizin çağalaryňyzyň häme boljagy beldi ala bundan soň. Siziň hem bu taýda näme boljagyňyz beldi. Türkmenleriň ýaşap ýören ýurtlarynyň hemme jestiýen ýaly ýa uruşyň içinde ýa krizisde. Krizisden bundan soň o baýat aljak, o görünüp dur baýat aljak. Bu zatlar bir öňünden pikirlenmeli ýanky medeniýetli bolmaly ertirine pikir etmek diýmek iň uly medeniýetdir. Şonu edip bilmeýän bolsak gaty ýazmyş ýolda bu zatlardan uzak durýanlary näme etmelidir hökmän suratda daşara çykarmalydyr ýanky daşlaşdyrmalydyr özüňizden. Bular o türkmen hökmünde de görmeli däldir.
Gorkyan ýa-ki bilbilin ýatladyp geçen nemesi var. Türkmene gorku haramdyr diýär-de. Gorkmak Türkmene öwredilendir aslında. O nädip o gorkmak diýilen zat bir düşünjeli ondan ama bizimki ýa-da bir tarih geçmişi ýa-ki bir uruşlaryň içinden çıkan millete mümkin däldi. Diýmek öwredilen. Gorku öwredilipdir. Ha näde öwredilýär? En atadan başlaýar. Iň ýakynky nemesi. Olara da o bir gezek gözüni gorkuzandyrlar ýöne en ata o sesini çıkarma, koşulma, hiç zat ýaýma, barsaň ama o sesini çıkarmandyr. Ýene näme şonuň ýalyk bir nemeler bar. Onu gorkynyň beýleki adam o güýje hyzmatdyr. Ona dogry aýtmak gerek bu taýda. Halkyň köpsente hem o güýç aňar tarapdan kendiýe ýani olaryň gorkup görenden habary ýok. Soň ine emikiň bir aýlar bolup berende bir nemesi bardy da bir habary bardy, ona kanala da goýulypdy. Ýollary açmak mejburiyetinde galýarlar ýöne Türkiýe bilen dowamly ulalaşjak bolýarlar ýa-ni ýene de ýollar ýapyk galsyn, ýene de galsyn ýollar ýapyk diýip o dowamly haýyş edýärler. O diýilip habary bardy, onu ekrana da berdik. Ýöne beýleki tarapdanam şu ýurdun daşyndaky hereket bilen ýüzleşmekden gorkýarlar. Esasy nemeler şol ýa-ni ýollary ýapyk durmasy üçin näçin haýyş edersin? Adam akly alady o zady. Bir döwlet ýurdun ýa-ni ýolunyň açylmagyny isleýän ok. 5 ýyla ýakyn wagt boýunça ýollaryň açylmagyny isleýän ok. Diýmek o bunyň arkasynda gorku bar diýip o habar berilişine görä diýim bar ekenine şu wagt suwut edildi şu zat ýene-de. Ýa-ni emkiň beren maglumaty suwut boldy. Ýollary açyp bilmeýärler ýöne açmak mejburiyetinde galarlar diýilen neme bar. Şonuň ýaly bir çylşyrymly ýagdaý. Ýoly ýapýanlar ýa-ni gelmişekler. O gelmişekler pikredin ine ýönekeýleşdirip bir mysal beren öýüňize bir gelmişek gelýär. O çağalaryňyzy, aýalyňyzy öýüň içine gawaýa, içinden hem gulpýar gapyny. Şonuň ýaly ýagdaýda häzir Türkmenistan namys meselesi bolsa o şol bolsun. Doğru dälmi? O namys meselesi şol bolmaly da. Gatty dogry kemine hakyky namys meselesine şu wagt uruş edip durda Ukrainada şolar şu ortlar gelmesin diýip öz mostlaryny özleri ýarýarlar. Bizde uruş ýok, zat ýok, ýöne ýolumyzy ýapyk. Geçirmeýärler bizi. O düşman gelmesin diýip ýollary ýa-ki olar mostun dadyn ýarýarlar da köprüler dady. Şu düşmanlar geçirilmesin diýip. Onda diýmek bu gelmişekler özlerini utanman, özlerini ýa-ki düşman saýanokdy, özüniň gelen ýurduny düşman saýada ýa-ki neme bar, ýere ýetine ýeriň bersen yerden çykýar diýilen. Şo bolupdyr biziň şu wagtky bolan ýagdaý, ine şu gelmişeklere rol beripdirler. Olar gelen ýernakileri çykaryp kow nemeni ýapýar utanman. Buňa da biziň türkmenlerimiz nädip çydap ýaşap ber şu ýagdaýa. Biz düşman däl bolsak öz ýurdumda bize näçe goýaran oklar. Hakykat aýtsaňam watan düşmany ýere birdat dönüp şunýal birdat diýjek bolýarlar. Utanman öz terroristliklaryna suwd edip oturýar. Namys eden ok bu buňa halkymyz. O ýa-ni namys meselesi bolmaly bolsa şona bir göz öňünde tutmaly da. Umumyň. Ýani men şaýda üstünde bolýan sen aýdylym. Hakykatdanam ol hökümetde halkdan gaty gorky bar. Diňe hökümet diýip gorwan bolyn elä oturan wezipesini ýa oň töweregine adamlar göz öňünde tutanlar. Esasy da şolary ema gurjak ýa oýnap oturan perden arasynda şahsiýetler bar, ýa guramalar bar. Biz onu hem mesela anıp bilemde iki yaklaşa gözü görünüp duran maydaymasın.
Ine şolar gorkýar bizden. Eger Türkmenistan häzir ütpese, nitaza Türkmenistan gurulsa diýmek bular hemme eden jenayeti we aýby açyljak, dünýä meşhuruna aýan ediljek we gaga suwdyny berip jenayeti çekiljek. Ine olar şondan gorkýar. Şonun üçin olar biz bilen yüzleşmäge, karşıdaş durmagy, gaýratlar çatyna, gatyrbet gorkýar. Biz diýerim, biz ine şol ýanky halk ya milli halas ediş komitesi ya onun ine gurucu meclisi ya geçici hökümeti men aýratyn şahsiýetler alamak şu bilelikde aýdamazda şu ähli halk bilen bula yüzleşmäge gorkýar. Bir pikir edip görün watandaşlar. Keredin şu soňky 15 ýylda ýeke gede gurban bolup ya on önelgesi çykyp halkyň öňüne yüzbeýüz halk bilen gürleşen ýerini gördüňizmi? Sonra cevap alşan yerini gördünüz. Ya devlete girýän girdejini, çykýan çykdajyny dogrudur aýdan yerini gördüňiz mi? Hani bu devletin statistika guramasy? Yoga. Näme geldi, nira harj edildi, näçe çykdajy boldy? Ýok. Bir artygyň harmanyna döndü devletin, milletin baýlygy. Halkym bizimki dälilen düşünjän halkyň aňyna goýdular. Näme şonda kişäne bir adam eýelik edýär, hojaýynçylyk edýär, şoň aýdany kanun ağzyndan näme çykdy. Bu bir orta asyryň padşahlyk düzgüni bolup durar Türkmenistan. Ine şonuň üçin şu uran düzgünlerini yitirmejek bolup, şu eden jenayetlerini jogap bermejek bolup ýollary ýapyp durlar. Ol otaýda virus hem ýok, beýleksem ýok, başa baganasam ýok. Adalatem, hakikatem, dikelçek ya yurda alıp baracak. Yine şu yaşlar, vatandaşlar. Yine şularım yurda salanak. O bolya, oy deýseler saparaga, mana deýseler. Sizine öňder nelýänne biziň garşydaşymyz, düşmanymyz diýsen ol öz işler. Ýöne bir yaşlarda näme günah bar? He? Vatandaşlar aydın yine şu görüp oturan ýanyndaky sany ýaş oglanlaryň ýaşy men gapdalymdy. Bularda näme günah bar? Bular näme jenayet etdi watanyň öňünde? Men şular diýip aýdýan ýöne şunyň gapdalyny ýene müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe ýaşlar Türkmenistan dolandyrmaly ýa eýelik etmeli. Näme üçin bular öňüne böwet basýar? Ine mesele şu taýda. Şular ýurda barmasyn, devlete, millete, halka eýelik etmesin edilýän, oýnalýan oýunlar. Bula pikir etdi, 30 ýylda 3 nesili çüýretdik, indi bu milletin başı yerden galmaz. Diňe, şol öňüne çörek oklansa şo bilen oňu dödüp ýaşar diýen niyet bilen ine şu siýasaty oturtdular 30 ýylda. Ýöne adalet diýilen zaten bar da bu dünýede. Sag bolsun şu ýaşlary dogran en atalar terbiýe bererler. Ne yetiştirdiler? Müňlerçe ýaş ýigitler, gyýlar, watana, wepaly bolup hyzmat edip ýurduny öňe alyp çykjaklar. Bolaram şol. Ýöne şular barmasyn diýip şuurlukça öňüne päsel hökmüne şerhedi ýapanmaly. Ýöne dünki gapleşikde eşderdiňiz saparagan diýen. Indi biz bulary haýyş edip ýalwaryp şerhed açtyrjaklar. Indi biz güýçüller şerhed açtyrar. Eger olur, özlerini şu devlete gelen padşah ya hükümdar diýip hasap edýän bolsa, biz özümiz şol devletin eýesi diýip hasap edýäs, halk bol. Devleti biz dolandyrmaly, devlet halkynky. Bollugy tordy, gepem ýok görürüňem. Açsa da, açmasa da şo ýollar biz ýurda barýar. İslenlik bir ýol bilen. Olar terror. Şu topar özlerim terroristin aňry başy. Bulan ennam canlı pesat basara yer yok vatandaşlar. Bulan eden jenayeti dünyanı gark etti gana. Bir seredin 30 yılda yok edilen adamlar, maşgalaları, Türkmenin köküne palta uğran daşından gelmişeklerle öz içimizden çıkan Türkmen adı. Söyleme ne? Çok haramlar. Söyleme. Inni biz şu taýdan, şu çukurdan millet bolup bilelikde çıkmalı, kalkmalı. Son kaldırmazak, çıkarmazak bolup, söýäp duran, ýa-da merdiwanymyzy ýykjak bolýar, olar iýdimi? Bolmaz, başartmaz. Bolny inni oturdy, olum oýny.
Häzir şulan Putin kakatı gider boli Türkmenistan'ın düzeli. Şoňa da taýýarlyk görüp, yerli ýerde biri eder diýip garaşmak. Her bir adamyň öz ornu vardır öz yerinde. Bizim her birimiz şu dünýä bir öz gymmatlyklygymyz bilen doglanmaz. Şu watanım bizim hemmemizin den göbek kanımızın dökülen toprağı. Hiç kimin artıkmaz hakkı hukuku yoksa tayyip. O nereden el ol haram tohum bizim üstümüzden beydi ağalık eder ya. Türkmenin bir sözü var. İl ağalık bolsa domuz depe çıkar diye. Yine domuzları depe çıkardık vatandaş. Onu özümüzden görmeli biz. Şun gün nesillerine dünkü öňüňki ýaşap ötüp giden nesillerden görmeli. Şoların baştan sowmalygy, öňde görebilmezligi, o cehennemçiligi netijesinde ine biz şu güne düştük. Şun kinesi. Sizin öňünde bizim günahkar, sizem inni doğjak ya doğmadyk çağalan öňünde. Sizem günahkar sesini çıkarman oturdu. Inni bollu, besser o. Türkmenin kimdigini täzeden dünýä tanıtmaň wagty geldi. Görkezin, galyn gaýraty, bollun, besser, yeterlikdir watandaşlar. Şonay diýdi. Almyrada bugün neme Zoom'dan girmedik şonuň üçin wagtymız az. 1 minut ýaly wagtymyz aldy. Şu taýda jemlesek bor, aýdylmaly zatlara aýtdyk. Şonuň ýaly 40 minutlukdan girmeli olduk bugün. Bolar ýaşlar näme diýseňiz o ýöne şu mahal şu dünýä bulaşyp durdy. Dumly dostan bir hoş habar hiç yerden gelen vatanymyzyň içi bulaşyp dur. Näme etjeklerini bilen ol. Jenayatkar, topar terroristler bilen üýüşüp şu mahal näme etjeklerini bilmän bolar. Urunup olary wagt tutmak gerek. Şu getiren dikmesini özün tutýança daş töwrün pürrelep aýrman sokaltyn galan. Biz şoňa ýol bermeliler. Bizim bir minutumuz 1 ýyl şuma. Şoň üçin adamlar yerli ýerde taýýarlygyňyz bar. Ine men size şonu aýtjak bol. Bizim öz etmeli işimiz etip otur. O sizem öz ýerinizde etmeli işiniz edin. Ine sizden ulukan haýyş şol. Tamam. Bolýa sağ bolun. Hal burada bilbil sana da sağ ol. Sağ olun kemine Almyrada watandaşlar. İçinizdäki beparklyklaryňyzy aýyryp dogry göz bilen dogry zatlar hakykati görüp dogry netip